Öten agşam, öňki agşam dostuň menen oturyp çaý-suw içensiň. Ol içeriň menen, oglan-uşagyň menen ýör palanylara gideýin diýdiň. Gözüň ýumup baryp bir gapyny kakyp barýaňmy ýa? Bir dostlugyňmam barýaň şol öýe? Ýa gözüň ýumup elim haýsy gapa degse şo gapyny kakaryn diýýäňmi? Hiç etmersiň ony. Muhabbet gapysyny taparsyň, ogam şo gapyny kakarsyň. Klasdaş diýersiň, askardeş diýersiň, pirdeş diýersiň, sohdaş diýersiň, dersdeş diýersiň, hemdöwre diýersiň, bir bahana taparsyň muhabbetden üçin. Her ýerinden aýlan aga. We şu mahal şu saçagyň başynda myhmançylyk muhabbeti bilen otur. Näme diýip o gapa barmadyň? Näme diýip o haýýada barmadyň? Ynsanyň her ýerinden tut muhabbet nuruny wesille. Ynsany bikarar etýär. Ynsany aglatýar. Ynsanyň gözünden ýaş akdyrýar. Ynsany käwagt hemme zatdan bizar etýär. Käwagt hemme zatdan bazar etýär. Ynsany asyl gudrat güýji muhabbeti we yşkydyr. Anyň dek mülküniň sultany bolsaň, ne hajat ýer ýüzüniň hany bolsaň.